Salam Türkmen portal ve ulu sahnam oldu, ilkinci sahnam oldu men. Şol bäsleşikde sizin ilkinci. Onu şol bäsleşikde aýdym ýerine ýetirdiňiz. Aljyramadyňyzmy? Ulu sahna birinji gedek çykýanyňyz. Aljyradım. Aljyradyňyz. Aljyramadym ýa-da. Ilkinci saparda herkimem gorkam döreýär. Şol gorky häzirem sahna çykanyňyzda bolýarmy? Şolnak birinji gorky. Bar. Bar. Onuň näme başalyp çykýanyň? Güç. Güç. Songoda bolan söýgüň. Songoda bolan söýgüň. Güç. Burada anam bolmaly. Öýdüňe ananmaly. Ol ýuwaş-ýuwaş o zatlar gelýän eken praktikaňyz bilen. Gelýär. Ýani onda da alçyraňly ýagdaýam bolýar. Biz komfortlar bolýar arasyna sen adam da. Diplomyň bolmasa terbiýeçi bolup bilmeýän diýdiňiz. Baht Muladynaky universiteti tamamladyňyz biz bilýär. Türkmen dili edebiýaty. Ha, o türkmen dili edebiýaty. Onuň siz şol tamamlan uğruňyzda zähmet çekdiňizmi ýa diplom alyp diňe aýdym saz bilen? Aýdym saz bilen. Hiç zähmet çekmediňiz. Näme üçin? Ýok, men zähmet çekdik 2 ýyl. Muallim praktikmamda o. Ahal welaýetinde. Ýöne men esasy bir hile ýaşlygymdan ýetdim da bu. Adamlar, sonunda adamlar ömrüni berip dören adamlar var. Türkmenistanyň at gazanan artist, halk artisti, şol derejeler maňa dogramay diýildi. 2003-nji ýylda men Türkmenistanyň halk artisti ýa-da münasip boldum. 29 ýaşynda. Hawa, talip ödümem. Talip wagtyny tolama. Ana şonu mugallimlik kärne wagtymam bolmady, çynymy aýtdy. Diýmek, onda siz şol praktika, tejribe wagtlaryny geçýärkäňizem
özüňiz zähmet, molimçilik kärini işleýän bolsaňyz ýüregiňiz aýdymsaz. Men halk artist, men aýdym çykarmaly, dinleýijilerimi köpeltmeli. Şol pikirde, şol halkyň ýüregine girmek. Onda diplomyňyzy aldyňyz, molimçilik gapdalla goýduňyz. Diňe aýdymsaz bilen meşgulanyňyz. Onda sizi Maral Durduýewa eden aýdym. Men Maral Durduýewa diýip halkyň arasyna öz zähmetini siňdiren bizim Türkmenistanyň halk artisti, güýçli, legendarny, men onu ýadyma hiç açanam, on goýmaýan legendarny sözüni, sebäbi gaty münasip ada şol adam, Gurban Gurbanow, Türkmenistanyň halk artisti, kompozitor. Şol biz ilk başlamazda Mahtumul Pragymyň sözlerini joş olmasyn ýan aýdymdan başladyk. Ýöne esasanam türkmenim diýen aýdym bilen men has tanalym. Halipa, şeýle sonra Gurban Gurbanow diýdiňiz. Gurban Gurbanow bilen näýle tanışdyňyz? Gurban Gurbanow bilen men Balkan welaýatynda bir toýda, bir doglan gününe, bir gelnejaň doglan gününe ýadyma düşenek, gelnejaň ady ýöne şol toýda 95-nji 94-nji ýylyň ahyry ýa 95-nji ýylyň başy dogly ýadyma düşenek. İlkinji gezek Gurban Gurbanow şu ýerde men gördi, aýdym aýtşymy. Balkan ýyldyzlar studiýasynda işleýärdim. Şu ýerde bir sadanamyz bardy. Şol oglan körpe diýdiler. Laqamy körpedi. Ana şol bilen toýa baramyzda şonu Gurban Gurbanowy gördüm. Birinji tapar. Ondan soň bärik Aşgabatda okuwa geldim. Okuwa gelenden soň Gurban Gurbanow bilen Polik studiýasyna görüşdim. Şu tak baramda. Şondan soň özüňiz ýüz tutdyňyzmy? Hawa. 98-nji ýylda, 97 ýa 98-nji ýylda men Daňatar Ewedow adym aky filarmoniýa işe girdim. Meňli tans topara, aýdymçy solist bolup. Şondan soň Gurban Gurbanow bilen has ýakynan işläp başladyk. Özüňiz bardyňyz, haýyş etdiňiz, halipalyk etmegini. Şu wagt gurrumyzyň dowamyna zähmet çeken ýerleriňiz onda känne, halipa? Filarmoniýa soň mukamlar köşkünde. Mukamlar köşkünde zähmet çekdiňiz. Ondan 2 ýyllary muallim bolupsyňyz. Arasynda onda işledim. Onda diýmek size sulgatyňyzy kämilleşmeňize esasy ýardam beren Gurban Gurbanow. Halipa ene gepleşige ýazman kaq şeýle Maral Durduýewaň çagyr ýasydyk bolan köp sanly tomoşaçylarymyzdan soraglar känýärler. Şol soraglaryň arasynda biz birini saýladyk, size şu soragy berýäs. Ana Nur Rejepow soragy ýollapdyr. Eger mümkin bolsa Maral Durduýewadan näme giýjäniň şalygy diýen aýdymyň nähil dörälligini sorap beräýin. Şol aýdym has men ýüregime ýakyn we hemişe dinleýän aýdymlaryň biri diýip belläpdir. Sag bolsun. Bu aýdym 2012-nji 13-nji ýyllarda aýtdym. Bizim bir şahir oglanymyz bar. Şu studiýada işleýär. Arslan Amanow hem şahirçilik edýär, hem saz tarapyndan hem studiýada ses goýýar. Ana şol oglan maňa bir gün studiýa baramda Halipa diýdi, şolaýdym, siziň sesiňizde diýdi, gatgyp oturar diýdi. Ol aýdym aslynda araplan aýdymy. Araplan aýdymy. Şon sözüni Arslan Amanow özi gatgypdan edip ýazyp, şon maňa okap berdi, şolaýdym, dinletdi bolan özümem söýýän ol aýdymy. Şeýlemi? Şeýle döretdi. Özüňizem söýýäňiz. Ondan şomat aýtman kaňyz pikir etdiňizmi şeýle dinleyijiler gowy garşalardy? Men dogry aýsam garşalarlaryny bilem. Bilemok. Şubat giň gördüm. 10-njy ýyl köň aýdym da bu. Ondan şu araplan aýdymy diýdiňiz şumat indi afterski aýdymlaryňyzam şu taýda bellek geçýär Halipa. Afterski aýdymlar men aslynda şu 100 götürümden 80 götürümü, 85 götürümü Gurban Gurbanow bilen işlän aýdymlar. Afterski ondan Rejepow, ustad, beýik kompozitorlarymyz biri Aman Ağa Jykaw. Ondan Nur Ağa we olar bilen işleşdim. Ondan şahirlaryň, kompozitorlar belledik. Şahirlaryňyzy belli bir şahir bilen işleşýäňizmi ýa? Ýok.
Haýsy ýüregime ýakyn bolsa men aslında öň başdan başlamdy. Gözel şaglyba. Sözlerini gaty gowur aýdýadym. Köpse gözeliň sözleri. Şähribosanyň sözlerini gaty gowur, ýani goşgularyny, onuň goşgusyna da aýdymlanba. Onuň sädi filan soňky döwür işleşýän, gowurýan sözlerini. Ýöne men esasy şol goşgyň ýürege degişi söz bolsa, içimden bir zat geçmeli şon okamdy. Ondan göne yüreğim içimden bir zat geçdi boldy men taýyn. Doýugy bilen aýdyp boljak aýdym diýen. Yani tuolama hem hödürleýän aýdymlaňyp belli bir wagtda ýerini eýeleýär diýsek ýalňyşmaz. Durmuşda ýaşan ömrüňizde halypy bir üýtgetmeli zadyňyz bar diýseler size. Barmy üýtgetme? Üýtgederdiňizmi bir zadyňyzda? Ýok. Bana o soragyny berdiler. Şeýlemi? Ýöne men şonu da diýipdim, ýok. Men Hudaýa şükür edýän. Bana şu rowa gören durmuşyny. Siz arzuwadan akbalyny. Hawa. Men rady Hudaýa şükür edýän. Arzuwadan durmuşyňyza ýetdiňiz ha? Yetdim, yetwatyrny diýip barsa. Halypy bagtly bolmagyň sirri diýär durmuşy ýöneköýleşdirmekde diýilýär. Durmuşy näde ýöneköýleşdirmeli? Sada göz bilen seretmeli. Kıyın meselem, kıyınçılık çıktı. Nähili başa çıkmaly şondan? Mert. Sabırlı bolmalymy? Paýhatly bolmaly. Esasy. Pikirlenip hareket etmeli. Durmuşda hemme zat wagtlaýyn niýe? Siz nämäniň wagtlaýyn bolmazlygyny isleýäňiz? Bizim enelerimiz, atalarımız ömür ýanymyzda bolsa gowy bolardy. Özümiz garrasagam olar ýanymyzda bardy. Uzak ýaşasalar eneler, atalar. Amin inşallah. Men elimde bolan bolsa men şon. Esasy birinji etjek zadyňyz şol. Öwü şan şöhrat size näýilik täsir etdi? Yaraýarmy? Ýüzüňize seredip öwseler ya size has ýakymlymy? Arkaňyzdan öwseler has ýakymlymy ýa öz ýanyňyza gelip? Aslında men bara näme gulluk edýän diýilýän ýaly golýada gullugam däli, men özüm aslında men ýüzüme gelip öwseler men şon ýalan görýän. Men ýok yerimde öwseler. Ana hakykat dost. Hakykat. Belki muştoklaňyzyň bir siziň özüňizde diýesi gelýänler. Diýsinler. Vay, halypy gördü begenni, şolay diýip gowurdy. Diýsinler. Kabul etýäňiz? Ýok, onu men norma ýöne diýjek bolýanym. Bara adamlar, sen tanap ýören adamlar. Sen şo ýerler, öwseler halama. Halama ýa. Ýok, wagtym aýtsaňyz, onam
we tomoşaçylary gepleşigimiziň şu ýerine Halipa Maral Durdyýowanyň jany sessi ýerine ýetiren aýdymlarynyň birini size ýetirýär, diňleň diýinjeler. Türkmenistan ciğerim canım, Türkmenistan dinim imanım. Arşa kalsın şöhratın şanıne, sen aman bol, sen ebedi bol. Merdana sen mertlen mekani, inçeme ägirtlen mekani. Ederlerin ardı eyleni, sen aman bol, sen ebedi bol. Sen aman bol, sen ebedi bol. Asırlarda sen bak bol. Sen aman bol,
gepleşigimizde sowalarymyz bilen dowam edýär. Halipa, adam arzu etmelmi ýa öňüne maksat goýmalymy? Adam arzuwda bolanok. Her kimem arzu edip bilýär. Ýöne esasy durmuşda maksat goýmaly kadiýan. Ol men pikirim. Şo maksada ýetmek üçin tiýjenmeli, zähmet çekmeli. İkisiniň tapawdy. Maksat goýmak, arzu etmek. On arzu edip şol arzuwyny maksada ýetirseňem bolýandyr ol durmuşda. Arzu edip elini boş berip oturmaly. Ýatan ýerinde on arzu edip ýatsaň ol ýöremeýärem, bolmaýarem. Ol arzuwyň sen hasyl bolmaýar da diýjek bolýan. Ýöne arzu edip şol arzuwyny maksat edip goýup şoňa ýetmeklik ol adamyň kyýbyna barmy kara diýen bilen. Indi sizin aydımlarınız köplenç durmuş hakkında ne birgütlerim ya sana esas aydımlar. Men esasanım şu Yıldız Usmanowany gowaryan. Aydımlarynam şu tematikasyny. Dünýäwi bir hilek manyly goşgulary bar. Şolary men türkmen halkyma şu türkmen diline geçirdim. Yerine ýetirýän ýöne adamlar köpsi näde urak pikir edýärler. Şoň üçin men ol Yıldyzyň aydymy diýip aýdýan. Yani aşağında titrede kliplerinde belleýäňiz. Onu ýalňyş pikir etmek geregem ýok diýsem bolýar. Indi siz aydym döretmäkäňiz, şol aydymlar özüňiz dinleýäňiz. Meselem Yıldız Osmanowanyň aydymlaryny gowarýan ýa. Şonu size biri şol teklip edip şol aydymy ýazalýam ýa özüňiz eşdiňiz? Yok, mesela internet ulamamına. Yıldız Usmanowany men izlerleyen, Instagram bilen dinleyen, aydym täze aydym çykardy, dinleyen, goýaryan. Men fanady diýsemem ýalňyş. Fanady diýsem ýalňyş. Ondan ýa gepleşigin tek ýazgy başlamanka soradym. Men hiç ýere sungatdan daşlaşamak diýdiňiz. Ondan adamlar arasında görürüm de maral durdyýy, ýetdi çykaranak, aydym çykaranak. Onuň siz diýdiňiz, men ýetemek ýöne internet ulgamly känmir ulanyp bilemokdym, aydymlarymy ýükläp bilemokdym diýýäňiz. Şo dogrusyny gurunlar aň birada çyk. Täze düşünikli bolar ýaly adamlara da. Men öwrenim diýdiňiz. Ýuwaş öwrenýär, ýuwaş öwrenýär. Ýöne diýjek bolýanym men ne tuğlama biziň bagşylama toýa gidenlerine de nire bir çärelere gidenler özlerini alıp zat edýärler de men şonu oňaramok. Dogry aýdan oňarmaýan zadym. Oňarmaýan zadym oňaramak dogry aýdan. Belki şonun ýa-da galýandyryny bilemok. Öňkü ýaly kasetler, diskler kän dinlenen nokta, internet ulgamy. Indi siz ýuwaş internet bilen öwrenşýäňiz, näçe bolsa ösürüm kamdy. Indi ösürüm menen barýan. Öňünde ahyrym öňkü döwürler kaseta dinlenýärdi, öýde magnitofon bolup ýa disk görülýärdi. Indi hem adamlar telefon, internet. Ona maral durdyýy, şu ýerde bellek geçeli hiç gaçan ýetenok, sungatdan daşşaşanok, internet bilen meşgullanyp, inni öwrenip başlady, nätip bolsa hemişe ýöne diýjek bolýadym, ýetdi diýip ona men sungatdan daşlaşdy diýilerini bir ýyl, 2 ýyl adam depressiýaga girip ýitbiler. Bidem adam sebäbi, bidem depressiýaga girip bilýär, durmuşda burada agyr zatlar gelende şonu. Onam ayal maşgala bolan soň, çağa bolan soň biraz. Şu bir 20-nji ýyl bilen 22-nji ýylyň aralygyny. Şo terarlam gaýnanam ýogly, olu terarlam bir hile gat agyr degdi. Şonu biraz hewasym ýetdi men aýdym bola. Aýdym çykarmady. Hewasym ýeten hakda aýdym bolan. Men hemme zatdan bir hile birinji ýerde ýalakdy da öz göwnüme. Ýöne ýetip bilýän eken depressiýaga giren. Durmuşyň aladalar bilen biraz. Apşy men daşlaşdym 2 ýyl içinde. Daşlaşmagam däli. Hewasym bolmady, aýdym aýdasym gelmedi, işläsim gelmedi, ýazgy edesim gelmedi. Soň birden nädip ýene? Ýene bolanok diýmek şo pikir geldi, ha? Yok, ondan näl, ol adama sebäp bolýar ýa-da. Şolar ýalyk ýagdaý boldy mende de. Estrada ýyldymyz Akgül Maşadowa bar. Tanaýansyňyz, men tanaýan roça. Onu şo gelin bir banketde görüp meni şol Maraljan hem beýip zat etme. Işle aýdym. Beýtme sizde öňüm bize diýýärdiňiz. Bize diýýärdiňiz. İşläň, sunugat,
Soňat bir ýöne ýere da berilýän näler Hudaýyň beren zehini dip, senem üçin beýtýän dip. Şo öz aýdymlaryny dinletdi, bir tane aýdymyny gaçyga gördüm, onuň sorasam kim ýazdy dip. Maral şular ýaly oglanma bir töhfet rozyp dip. Gaçyga ýazýar dip. Men şoň bir tane aýdymyny gördüm. Şonuň onuň studiýa ýörýär dip alyp gitdi. Ana şu sebep boldy, akgözel biram şu söhbet ýazan aýdymynyň adamnyň ýüreklerini girip bildi. Menin adamnyň ýüreklerini taly bildi da. Hawa. Onuň siz biraz ýaltanyp şeýle durmuş ýagdaý onuň ýok, biraz çykarmadym. Aýdym diýdiňiz. Ýaltanmadım, ýok. Onuň bolmady. Hewesiňiz bolmady. Onuň oturup kirla, onuň özüňizde pikir döredim, men häzir täzeden ýene çyksam, adamlar o wagty onu ýaly kelleme gelmedi. Şol bankada baramdy, şu akgözel görün. Şu ýerde men öz sunuwda adamlamy gördüm. Şonu bir helek ýüregimden bir dörenirdi. Gulşaz Gurduban gördüm, Gözel Aliýewan gördüm. Maýsa Eminowa. Kän aňyrda bagşy aýdylar. Şolar görüp bir helek ýüregim täzeden bir helek abnabi detdi diýerler, şoňaly bir dada boldy. Onuň şol taýda boldy, men aýdym işlemeli şeýle. Ýok, o taýda däl şol akgözel men sagolsun aýtýan. Şoňa men bir ada çok tiltedi. Maral sen aýtmaly, sen aýtmaly, sen beýdip, sen hakyň ýok diýdi, beýdip oturmaly. Maşgalaňyzda, çağalaňyzda arasynda ýok diýdiňiz. Ba ýöne çekinýär aýdym aýdanoklar diýdiňiz, şeýlemi? Men çağalam hemmesem aýtdy. Hemmesem aýtdy. Aýdanoklar bir hile. Ýygrarak, kän düşündim. Jigiňiz, oglan jigiňiz ýa-da jigiňiz, öz doganlaňyz, olarda da ýok. Ýok, körpejigim ma oglan Merdan durdy. Ana ol depçali. Sunuga da adam, ahir ba içinde. Diýmek. Şu häzirki aýdymçylara berjek maslahatyňyz halypy? Esasy ýaş bagşylara, ýaş aýdymçylara sabırly bolmalygyny. Şu aýdym saza gaty gerek zat. Gaty gerek zat. Öz zähmetiňi, öz ihlassyny ýyza çekmeli. Biram adam kärçiligiňi hiç esen ýitirmeli. Pesperli bolmaly. Aýdym saza sebäbi sunugat diýilýän zat. Ine sen sahnada duran bolsaň, adamlar oturmy seni ringen ýaly görýärler. Sen näil häsiýetde bolay? Seni oka oturýarlar olar. Sen Hersiniň pikiri aýry. Hersiniň pikiri aýrydyr. Ýöne diýjek bolýanym sahna aýdymçy bolsun, şahyr bolsun, aktrisa, artist bolsun, sahnada görünýär zatlar. Sunugat gaty sadalyg bolýar. Men sahnany aslynda da sunugadyň meçhidi hataplanýar. Aýdymçylar, bagşylarym hemmet öz doganyň bolýar da. Öz doganyň bolýar meçhidiň içindäki bir helek men mukaddes hataplanýar. Şoň üçin Halypany ählimizde ma'lum bolşýaly bu internet ulgamy has össü we aýdymçylarymyzyň çykarýan aýdymlaryna ýa TikTok sahypalarynda, Instagram sahypalaryna bölekleýin muştoklary paýlaşýarlar. Siziň hem ýüregim agly aýdymyňyz, rehmeýle aýdymlaryňyzy biz bilýäs, görýäs, muştoklaryňyz köp sanly böleklerini özleri aýdyp paýlaşýarlar siziň sesiňiziň üstünde. Eger mümkin bolsa gepleşigimiziň şu ýerine bir bendin jany sesde ýerine ýetirip beräň. Başysyny. Hiç kim bilmediçim özümden başka, özümden maňa sırdaş yok başka. Men göwnüm öýkeli, içime salyan gülep hasratlary mendiňe ýylgyrýan. Bu ömür geçip dursalım ýaly, gynanýan ýatlap bardady. Yüregim ağla, ağla, şonu giňer dünýem. Yüregim ağla, ağla, hasratlar gitsin durma. Hiç sadyň soňy ýok muny, göwne diýerken şonu da. Sağ olun Halypa, minnettar. Şol aýdymyzyň döre üçin aýdyp bilersiňizmi? Näil döredi? Bu aýdymyň awtory Söhbet Rozayev. Sadynym, sözünym öldürdi. Rehmeýle diýen aýdymyň sadynym, sözünym Söhbet Rozayewiň.
nala diýip aýdymam. Hawa olaydım o zaman. Çykdy. Ol ýöne sözi täze şahyrymyz we biziň sady söhbet rozyfynky. Ol ýöne türk doganlymyza wasp edilip aýdylan şo şol aýdym sözi sady taýyn bolan soň ýa-ni şol kompozitor diýdiňiz söhbet rozyf size özi teklip etdim şol aýdym aýtmaňyzy. Ýa-ni siz özüňiz bardyňyzmy? Men baramdan soň söhbet sorat Halipa ne marada bolmaly aýdym diýip. Men onuň ömür, durmuş, ykbaly, ýürek hemme zatyn jemledi diýdim da. Onuň bolly Halipa men düşündim size diýdi. Ýarty gününden düşündi. Onuň maňa 2 hepde wagt berdi diýdi. Men 2 hepde garaşdym. Ýöne dogry aýsam gatkan göwnüm ýetmedi. Ýaş çagda bir näme Gurban bilen Recep, Aman Agajykyp. Ulu kompozitorlarla işleşip öğrendim. Men üçin biraz garanqyrak boldy. Ýöne sag bolsun. Garanqyrak hem has garaşýanymdan beýik boldy. Garanqy diýäňiz, garanqydan beter Halipa siz şol aýdymyň sözlerini okanyňyzda biraz säginmeklik sizde bolmadym. Sebäbi sözleri ýüregim agly ýa-da men göwnüm öýkeli. Ol aýdymy aýtmak üçin hakykatdan hem diýjek bolýanym aýdyma duýgu berip başarmaly. Size agyr düşmedimi şol aýdymy aýtmak? Ýok. Sözlerini dinläňde ýa ýüregiň agyrtýa-da onuň aýdymy aýtmak ugradyny dinlemek üçin men dogry aýtsak duýgulandym. Men nähile adam? Men adam ýanymda oturup aglasa, şo derdini aýtsa, men şol adamyň duýgusyny özümde geçirip bilýänmi? Şol adamyň ýerine özüm goýup bilýän. Onuň şol aýdym dinläm dedi. Bir adamyň ykbaly ýaly bir hilek menne geçdi şoda. Geçdi. Bir hilek şonu dinlämdi. Şol täze söhbetiň öz ýerine ýetirýärdi. Ol aýdym maňa ýerine ýetirip ugrady. Ýani şolar ýaly aýtmaly. Onuň bir aýdyny dinläňde başgaça bolýan eken. Onuň şol aýdymy men ýöneköy aýdan bolsam, şo niýe bolýan? Adamlaryň ýüreklerine girmeýärdi. Bir şadyýan otyl kalam şol aýdym açsaň eýem senlik bir adamyň bir ýüreginiň ýaraly ýeri pikire gitýär şo niýe bolýan? Duýgulandym diýär ýöne aýtjak. Aýtýan. Gorkamak. Agyr aýdymlardan gorkamak, agyr sözlerden hem gorkamak. Belki Hudaýjan maňa şon ýaly zehin berdimi? Belki şolary ýaly aýdymlar aýtmak üçin berendir. Men bilemem onu. Men şu şadyan aýtmaýdyn, ma hiç kim gelişdirmedi. Özüňiz hem gelişdirmeýän. Käbir arasyna bolup bilýär ýöne, gaty şuat ýaşlar töwleme döwre wap näle aýdymlar. Men şolardan soň bir hilek aýtmany çekinýänim, çynym aýtýan. Men şu направлением başgada. Ýani maral durdy diýeniz, eýem lirika ödänler, orkestr, şo zatlar. Köp sağ olun sorağımıza, düşünükli cevap bereniňiz üçin. Indi Halipa, insanlaryň, gowy insanlaryň töwereginde bolmagy bir üstünlük diýerler. Elbetde. Ol etasy bagyt. Şol gowy adamlary gazanmak üçin näle bolmaly? Özüň adam bolmaly. Özüň gowy adam bolmaly. Gowy adamlar hem töwereg. Ulu harply adam bolmaly. Oruslar diýeriz, большой буквы человек diýerler. Hem muştoklaryňyz köp sanly, meselem ýaşlardan, uly ýaşly adamlar hem siziň aýdymlaryňyzy dinleýär, lirik aýdymlaryňyzy. Siz kimi dinleýäňiz? Siz haýsy aýdym üçin dinleýäňiz? Men özüme has ýakyn görýänim, şo Özbekistan ýurduň aýdymçysy bar, Ýyldız Usmanowa. Şolaryň aýdymlaryny höwes bilen dinleýän, gowy görýän. Şo aýdymlaryny türkmençe öwrüp köp aýdymlaryny aýtdym, aýdýan. Şol aýalyň edýän bokurdygyny, edýän tehnikalary bar. Şolary maňa köp beýda berdi. Biram Gurbanjanyň diýen bir sözi bar. Maral sen hindaýdym köp dinle diýärdi da. Bam hindaýdym. Hindaýdymdan bar. Ba, aýtýaňa. Hawa. Ýene aýtmak pikiriňizde bam. Nesip bolsa. Aýtlar. Onda sawarsallyk bilen garaşýar. Indi Halipa şeýlaýdaýyn ähli zanalaryň gyzyklanýan temasy. Töwleme Maral Durdyýewa garran ok. Şo tirdi şolar.
hakyky berilýän sorag, hakyky diýilýän söz şol, hakykat. Ine siz wenalarymyzda belki hemişe şu owadan saklamak üçin maslahat berer. Nire barsam, ne tamam media olarymsa sorag berdiler bolin. Operasiýa etdirýän näme diýerler bolin. Adamlar bir zada düşünenä. Adam bagtly bolana ýaşar ya. Bagtly bolana ýaşar ya. Onuň men geçen tapar tamam media gepleşigine de diýdim. Men bir adacık saglyk terarly, biraz kilan aýyrmaly boldum. Şoň üçin horlanym belki şol men ýaşar diýenler bilemek. Birim stilistim ütgötdüm. Dursuny Elis salony işleýän gyýdymy. Day Gurbanowa diýerler. Şol bir adacık ütgöden bolmagy ahmak. Ütgötmedimi bilemek göni maňa gelişýän zat etdi-de. Öňüm men makyaj etdiremok zat diýiljek, stilistlim bady, janin salonuna bady, gul edip olam gowja diýdi. Ýöne soň çağıjyk boldy. Bir hilek men Dursuna geçdim. Dursuna bir kedek etdirenden soň olam ilkinji makyažym men ştada agdaýyn ýüregime agla klibine etip berdi. Şondan soň her kim ýaşarypdyr, gowy owadan bolupdyr diýdiler. Owadan bolupdyr diýdiler. Şondan soň Dursuna gatnap ýörün. Gowy diýerler. Ona garramazlygyň sebäbi bagtly bolmaly. Ýaşaýan içki ruhun owadan bolmaly.